Owalky jelese Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetleriniň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Eldäki kitap Pygamberimiziň Aleyhissalatu vesselamyň sünnetlerini umumy köp zatlary delil bilen senet bilen beýan edipdir. Sünnetiň ähmiýetiniň hakynda Kuranda Allah Celle Celaluhu we Pygamber sallallahu kän tabşyrypdyr. 31-nji aýat sure Al Imranda şu form gelýär ki her kim Hudaý diýip bilen çyn bolsa, Allah Tagala razy etmeklik maksady bolsa, sogap gazanmaklyk maksady bolsa, şoň ýekeje birçe ýoly bar, o-da näme? Pygamberiň yzyna düşsün diýýär Hudaý Tagala. Kul in kuntum tuhibbunallah, aýt eý Resul Huda şu ummatyňa, in kuntum tuhibbunallah, eger Allah Tagalany gowy görýän bolsaňyz, Hudaý diýip beren çyn bolsa, maksadyň sogap gazanmaklyk bolsa, näme etmeli ýa Allah? Hudaý Tagala kän Kuran oky diýmäpdir üstad. Kän araza tutmaly diýmäpdir. Kän zekat bermeli diýmäpdir. Kän sadaka bermeli diýmäpdir. Näme etmeli? Fettebi'uni, meni Muhammedi Mustafaň yzyna düş diýip aýtdy. O näme diýip? Şol bir adam kän namaz okaýar, sünnete görä däl, Hudaý seni kabul etmeýär. Bir adam kän zady sadaka diýip berýär, pygamberiň sünnetine görä däl, Hudaý seni kabul etmeýär. Bir adam araza tutýar, pygamberiň sünnetine görä däl, Hudaý seni kabul etmeýär. Bir adam salam berýär, pygamberiň sünnetine görä däl, Hudaý seni kabul etmeýär. Her bir amaly ki biz sogap diýip etjek bolsak, şonda gözlemeli pygamberiň sünneti näme? Pygamberiň sünnetiniň nähili biljek? Hanefi mezhebe görä bolsak, dogry pygamberiň sünnetine görä şu. Kul in kuntum tuhibbunallah aýt eý Resuly Huda şu ummatyňa in kuntum tuhibbunallah Allany gowy görýän bolsaňyz jelle jelaluhu şoň Hudaý taala çyndan gowy görmeli zat özi. Kyýamat ýok-da bolsa, ölenden soň hesap kitap ýok-da bolsa, Hudaý taala beter gowy görmeli. Näme üçin? Şu hemme zat şondan ýa. Hemme zat şondan, hemme nygmat şondan. Kul in kuntum tuhibbunallah aýt eý Resuly Huda şu ummatyňa in kuntum tuhibbunallah Allah Taalany gowy görýän bolsaňyz aýt ummatyňa fettebi'uni meni Muhammediň yzyna düşsünle aleýhissalatu wessalam. Oňa näme berjek ýa Allah pygamber sünnetine görä bolsa. Yuhbibukumullah Allah sizi gowy görer bolsa diýýär. Onsoň mundan soňra, Ve ýagfir lekum zunubekum günäliňizi bagyşlajak diýipdir Hudaý Tagala şu sünnetiň berekedi. Wallahu gafurur rahim. Allah Tagala bagşandyr mähriban. Pes onda ýekeje ýol bizi Hudaý Tagala ýakynlajak näme? Pygamberyň sünneti. Sadi rahmetullahi näme diýýär? Hilafe pygamber kesi reh boldy. Bir adam pygamberyň ýoluna ters bir ýol tutsun diýýär-de. Hudaý diýip ýa-ha, ine pygamberyň ýoluna ters. Hilafe pygamber kesi reh boldy ki hergiz Be menzil ne hahet resid. Hiç wagtda menzil maksada barmar diýipdir. Mependar Sa'di ki rahy safa, dogry ýoly, şundan başga bir zady güman etme diýýär, ki tawanar juz der peýi Mustafa diýýär. Fakat şu pygambaryň yzyna düşmeklikde Allah Tagalaň welisi bolup bolýar, Allanyň dosty bolup bolýar we Allah Tagala ýakynlap bolýar. Oşa sünnetleriniň birini ştada Pygamber Muhammed Kuran okymaklygy diýipdir. Azyndan az üç günden bärde hatm etmerdi diýýärdi. Bir adam şo kän Kuran okaýar. Şu nahaýat üç günde Kuran bir hatm etmeklik pygamberiň ummata beren tälimi. Indi has bir adamlar bolýar keramatly bolýar. Ymam Azam rahmetullahi aleýh olar keramatan bir gijede hatm edaýardy. Bir günde hatm edaýardy. Olar has adamlarky. Umum musulman Kuran her näçe kän okaýdan şol üç günden bäri hatm etmeli däl. Şol o dile bolsa dawur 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 okyma bolýar-da. Omuň gülen adaby raýat boldy. Ýene bir sünneti Pygamber aleyhisselam hakynda gelipdir. Ki Nebi aleyhisselam her wagt ki diýe men Allahdan isledim diýe Pygamber aleyhisselam özi. Ýa-da betdoga eden adamlary bar. Has adamlar Pygamber betdoga edipdir. Kafirlerden de bolupdyr. Bir wagtda ady musulman hulasy betdoga eden ýeri bolupdyr. Pygamberimiz şonda Ýa Rabbi Allah men kime betdoga eden bolsam, şoň günäleriniň keffarasy aýlandyr we şony özüňe ýakynlat diýip doga edipdir diýýär. Kafyra ki günäň keffarasy bolman diýen manasy ýok. Musulmanyň hakynda-da bir wagtda bolupdyr ki adam musulman-da pygamberimiz bir zat diýende nebsiň ugruna başda bir zat diýip bir eden işi bar. Hamana bir adam iýip oturan iýmit iýip otyr diýýär. Oňam sol eli bilen iýip oturan. Ondan pygamberimiz oňa diýipdir, sag elim goý diýipdir-de. Sag elim goý diýipdir. O-da meniň sag elim galan ak diýipdir. Pygamberimiz belkem galmaz diýipdir. Digi el galmapdyr diýe soňra. Şony ýapýan bir ynsan käwagtda gahary gelip, şon ýalak bir agzyndan bir söz çykypdyr, Hudaý taala dogany näme kabul edýär. Ýa öz gyzlaryny talak berlende Tebbet ýede Ebu Leheb, Ebi Leheb inýär-de, Ebu Lehebiň hakynda aýaty Kuran inýär. Jähennemini belli bolýar özüniň zenanasynyň şol aýaty Kuran sure Tebbet inmezden öňçä pygamberimiziň iki gyzyny, şoň iki däne ogly bar, Otbe diýe, Oteýbe diýe, şodan öňçä nika edipdirler. Ýöne düşekdeş bolan zady ýok, toý edilen zady ýok. Sure Tebbet inýär. Ýaňky Ebu Lehebiň özi, zenanasy oglanlaryny gyssaman durýarlar. Bar, Muhammediň gyzyny talak ber, talak ber diýýärler. Otbe şu oturan ýerinde talak diýip diýýär. Şu olar kafir-de bolsa, aralarynda nika bar, talak bar. Şol Ybraýym pygamberiň galan dininde şonuň arasynda barmyşdyk ýa. Arada tutarlamyşdyk, namaz okaýarlarmyş gözleri. Bilen kafir diýlende bir şeş ýere şah barmyka diýerler. Ýok, o jüre däl. O munda Oteýbe näme etdi diýýär, gelip diýýär, şu Mekgede aýlanyp diýýär, pygamberimizi tapýar, pygamberimiz bir jemde oty, şony ýakynlap, pygamberimizi ýakandan tutup, silkeläp, silkeläp, gygyryp, Seň gyzyň talak, talak diýip, yrsuwaçylyga salypdyr. Pygamberimiz şonda şoňa betdoga etdi. Ýa Rabbi Allah, öz itleňden bir it şoňa musallat et diýýär. Soňra o sefere gitýär, uzak bir dessany bar. We şoň kellesini ýolbars gelip gohar artypdyrlar. Pygamber dogasy kabul bolýar. Pygamber sallallahu näme diýýär? Ýa Rabbi Allah, men kime betdoga eden bolsam, o şoňa Allah taala isledim diýýär, ki şoň günäsiniň kefaraty bolsun. Ýa Rabbi Allah, şony özüňe ýakynlat diýip. Ýene pygamberiň bir sünneti näme? Pygamber sallallahu haýsy bir işiň ugrunda bolsa, bir zady pikir etýär, edeýinmi, näpormy edeýin, näçe edeýin, şu asmany gözläp, Subhanallah, Subhanallahil azim diýerip aýdar diýýär. Pikir edip durka, bir zady oýlanyp gezip ýör, şu näpormy etsekkä, näce etsekkä, pygamberiň bir sünneti şu. Şeýle asmany gözläp Subhanallah diýip. Subhanallahil azim diýip. Şo suratda. We her wagt iki bir kynçylyk düşse, narahaty düşse, Ýa Haýýu ýa Kaýýum bi rahmetike estagif diýip doga ederdi. Ýa Haýýu ýa Zat eke sen hemişe diri, Ýa Haýýu ýa Kaýýum eý Allah eke älem jahany saklap dursuň, bi rahmetike estagif seň rahmatyňa sygynýan ýa Rabbi Allah şu kynçylygymy çöz diýip pygamberimiz kynçylyklarda, narahatylerde kime sygynarmyşdyk? Allah Tagala sygynarmyşdyk. Başky hadyslardan ýöne şu belli, doga etmekligiň tertibi şeýle-de, Allah Tagalany öwýäň, Ýa Haýýu Ýa Kaýýum, Ýa Rahman, Ýa Alim, Ýa Şekur, Ýa Erhamer Rahimin, Ýa Ýa Haýýu Ýa Kaýýum, bi rahmetike estagif. Soňra Pygamberimize salawat iberýäň, Allahumma salli ala Muhammed we ala ali Muhammed, kema sallaýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Ýa haýsy bir salawaty iberýärsiň, ýa ýa salawatyň ýarysyny iberýärsiň. Onam dogaňy etýärsiň, Ýa Allah, şeýle muşkilym bar, şeýle kynçylygym bar, ahyrda salawat iberýärsiň. Asl dogaň tertibi hadyslardan şu form belli. O bir rowaýatda gelipdir, Pygamberimiz her wagt gam bolsa, narahat bolsa, sakgalyny tutar diýýär şeýle. Sakgalyny tutup diýýär, narahat bolanda şeýdip oturar diýýär. Ýa diýýär, dişini diýýär, helal ederdi diýýär, narahat wagtynda. We aýdar diýýär, Hasbiyallahu we ni'mel wekil diýip aýdar. Şu wagt bizem şu pygamberimiziň adatlary daşynda muny etmän günäkärçilik ýok. Emma behterin adatlar şul adatlar. E şunda Allah razy bolsun diýip etmeklikde Hudaýdan ýakynlamaklyk bar. Narahat bolýan hesapdan şeýle tutup pikir edip oturmaklyk. Ýa dişiňi anyk helal etmeklik. Osamda näme? Şu suratynda Hasbiyallahu we ni'mel wekil diýmeklik. Allah maň kafi we nägadar Gawy iş dogurlaýar diýip aýtdyk. 173-nji aýat Sure Al Imranyň ahyrjygynda gelýändir şol. Bir nusga bar, ýüregiň darygýar-da, käwagtda ýüregiň darygýar, algy, bergi bir zat. Şonda nusga näme? 173-nji aýat, 173-nji aýat Sure Al Imranda Hasbunallahu we ni'mel wekil bar. Allah bize kafi, ne gadar gawy iş dogurlaýar. Şu-da Pygamber Hudaýyň bir sünnetleriniň biri. O suratynda ýene bir sünnetiniň biri näme? Jemde oty kala Pygamber aleyhisselam gürrüň berip oty. Ýa oty başga adamda bar, aňyrdan gel ahanam birden bir sorag etdi. O pygamber şoňa şeýle bakyp bara geň galyp gözlärmiş. Ýa gözlemekde we edep öwretýär-de. Pygamber sallam oty aňyrdan biri ýakynlaşma ýok, ejaz almak ýok, ýok. Zat ýok, gel arkadan palan palan näce ýa Resulallah diýýär. O pygamber soň jogap bermäni. Şeýle geň galyp gözläpdik. Ýani öwläp etme, beýtme diýip aýtdygy-da, şuparam edep öwretdir şolara. Bu ýerde Pygamber Hudaýdan bir zat aýdyp durka, diýip durka, arasyndan sorag etýänler bar. Gürrüň berip dur, sen aý akyp dur-da çeşmäň. Oň birden bir bir zat soraýar. Sen şoňa soragyny indi bermişdi. Ýa sorag etýär. Ketlemedik ýalak öz gürrüňini dowam berermişdik. Ahyrda jogap berermişdik. Onsoň şu däli edep şu wede. Jem dähde şu oglan tutan edep öwretmedi. Kuran okap otyrdyň. Aňyrdan däde däde diýip gelýär. Ýok gyzym otur, oguljyk otur. Kuran okap durgan gelip otur ýanymda. Ýa men haýsy bir edep iş edip dur, otur oglum. Ejaza al kepile. Edep şular. Edep öwretmeli oglan şa gaty bir möhüm zat. Alakanam keplemesin. Alakanam häk etmesin. Goşa suratynda biri kepläp durka ara bökmeli däl. Biri hasy gürrüň berip durka da asyl geplemeli däl. Şony gürrüň berip duran adam Hudaýdan bir agram bar da üstüne. Aýtjak bolup duran zatlaryň ol ullakan zatlar. Ara gelen biri bökse näme etýär? Heý bir akyp barýan öň suwuna daş oklan ýalak bolýar. Daha suw kemelýär bilýäňmi? Oň gürrüň tapýar elinden gürrüňi tabymaklyga sebäp bolýar. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.